Salam, hormatly ýurtdaşlar. Gysgaly ýagdaýda efire çykmaly boldum. Ol hem Türkiýedäki helakçylyk bilen baglanyşykly. Maňa habar bermeklerine göre ýanky Mähri Anjykowa ady we familiýasy orta ýaşlaryny nakydenan denan maşgala bu Gaziantep şäherine yer titremede aradan çykypdy. Häzir ol beýleki wepat bolanlaryň arasynda ýatyp, şoň ýanky Mähriň hosarlaryny gysgaly ýagdaýda özleri olara birinjine habar ýetirmeli, tanýan bilýänleriniz bar bolsa, watandaşlar. Onu soňra olar şu taat zaň edip nähil terde jaýlanjak, özleri jaýlanjakmy ýa eger özleriniň habar bolmasa onu saklawan boljak galla bu ýagdaýda diýmek beýleki wepat bolanlar bilen bile bir ýerde jaýlanjak diýilen habar gelip ýetdi. Şoň üçin haýyş edýän sizden hormatly ýurtdaşlar, ady Mähri, familiýasy Anjykowa. Tanýanyňyz, bilýäniňiz bar bolsa, ýygyna galan dogan garyndaşlaryna Türkmenistana zaň edin, habar berin, ýetirin. Ertire çelli bellisini etmeli, sebäp soňra onu saklap boljakkan. Atkan adam otaydı. Wepat bolan. Ýaşaýan şäheriniň adam Gaziantep'di. Şu taydı. Ýene bir ýurtdaşymyz ady Aýnawat, familiýasy Piriýewa. Hatay şäherine agyr ýaraly ýatyr, özüm 27 ýaşynda diýip aýdylýar. Onuň dogan garyndaşlary, hosarlary bar bolsa, hökmen habar tutun. Şonu sizden haýyş edýän, ýa ýetirin şoň dogan garyndaşlaryna bilýänler gözläp aktaryp berenler. Şol Hatay şäheriniň keselhanasyna ýatyp, aýtyp keselhana men biljekkä, ýöne telefonu bardyr, ýanyndadyr, belki doktorlar alar, ýa şepagat uýalary alar, hökmen bir alar telefonu, eger dogan garyndaşlar jaň etse. Ine şolun ören wajyp diýip menden haýyş etdiler. Ondan ýene de atlary belli bolmadyk, Türkmenistanly talipler aktarylýar. Oňam at familiýalaryny şuny ýetirer diýdiler, ýöne halmyrada oşoran aýdyplar, dogan garyndaşlary biler ýaly diýip. Gahrman Maraş diýe, Gahrman Maraşda 4 sany Türkmen talibinden habar ýok. Indi 2 gün bäri habar hatyr ýok, ýitirim bolupdyrlar diýmek bu. Näme bolany belli ýok, belli däl. Ýene de şol Gahrman Taraşda bir talip gyzdan 2 gün bäri şuny kilenji gün bolýardy, hiç ýyl habar ýok. Olar wepat bolanlar diýip çaplanýarlar, sebäp habar berilenak ýöne atlaryň familiýalaryny aýdyn diýdim, dogan garyndaşyna ýetirer ýaly. Eger bilseňiz, başga da bar bolsa, tanýanyňyz bar bolsa, habaryňyz dolu, maglumatyňyz bar bolsa, gerek bolsa biziň kanalymyz üstü bilen Türkmenistanyň halkymyza ýetirelik. Ýok başga kanallardan ulanyp, başga ýollar bilen dogan garyndaşlaryna ýetirjek diýseňiz, olamaz diýişiniz bu ýöne. Hökmen şol işlerde burada chetde durmalar ýurtdaşlar. Bilşimiz ýaly şu günkü sagada çelli maňa berilen maglumata görä Türkiýede jemi 3549 adam yer titremede wepat bolupdyr. Ýene de 22168 adam türlü yara şikes döwük genjik bilen keselhanalara ýerleşdirilipdir. Bilem hemmesi däl. Dün aýdyldy da şol paraga bilen eden söhbetdeşligimizde 10 velayetde şular ýaly gatyly helakçylyklar bolar. 10 welayetin ýylaty 10-15 millionlar diýip çak bilen aýtdy para, ondan köp bolmagy mümkin ýa. Indi wepat bolanlar ýa kesegiň aşagyna galylar, ýumurlan jaýlaryň aşagyna galylar. Dünkü sowukdan soň şu gün
näme bolupdyr ol belli däl. Ýene de delege diýer biri bardan belki aman galany bolsunlar. Ýöne gize minus gradusly ol harabalyň aşagyna diýir çykjak adam we az bolma çemeli ýurtdaşlar bolşy ýaly tragediýany kabul etmek gerek we özümize gerek we degişli netijäni çykarmaklymyz zerur. Bärde göz ýaş dökmegim gerek gal. Ähli uzur gaýratyny bir ýumruga döwüp hereket etmek gerek. Şoň üçin siziň hem maňyzdan haýyş Türkiýede hana fondlarmy hasaplarmy açylypdyr 20 TL'den geçirýärler diýe. Gaýrat edin mümkinçiliginiz bolsa şo puly geçirin yerli yerden olam siziň tragediýa goşandyňyz bor. Hökmen şu ýerde biz milletdigimizi, halkdygymyzy hökümetden jenaýatkar topardan tapawutlukda Türkiýe milleti bilen dogan garnyş gatnaşygymyz ozalym bolupdy innen gelecekde bolar diýen niyet bilen hereket etmemiz gerek. Ýa-ni Türk dilli milletden gelejegi hökmany şertde Turan birligi bilen bagly bolar. Olam hökümetleriň ýa baş tutarlaryň baglanşygy ýa birleşigi däl halklarymyz birleşer. Ene şoň üçin häzir wagty geldi beýlimiz berk guşap diýişimizi gysyp başardygymyzdan el kömegini, dil kömegini hökmen etmeli, Türk halkyny duýgudaşlygymyzy bildirmeli, barlygymyzy bildirmeli, türkmenligimizi bildirmeli. Şonu hem men sizden haýyş edýän ýurtdaşlar. Inni ýene dilime getirmeli bolýan aýtmasam boljak gal. Ol Watan Satan programasyny düýün ýanky 6-njy gün aýyň 6-syna bagyşlan ikinji ay fevral düýün men şol öz çykyşymda da 1-nji aýdy goýup durun şol gaýgy hasrat bilen bagyşlarsyňyz bolýar ýaly ýalňyşlyk ýöne şol 6-njy fevralda Watan Satan programmasy şu maatdan şu häzir efire çykjak wagtdan hasaplasam 20 sagat mundan ozal eden çykyşyny, aşam çykyşyny 6-njy gün eýem sagat 4-de ýer titräň bolsa bilem sagat 8-lerde 9-larda goýýan bolsa diýmek 16 sagat 17 sagat ýer titremeden soňra Watan Satan programmasyny ilk başdan ol Lellimiň ogly çykyş edip ay ene ol ýanky ol o welaýetde beýle, bu welaýetde beýle ýanky sanly ýeme bilen video üstü bilen hasabat soranmaly golasyny akyrardan. Soňundan ene bir gutluk edipdir, özü gutlaýar Zimbabwedaky bir prezidentiň belli bir toý bayram çagyny. Oň ýygynyň ene iki sözde hem ogul hem atasy ene ýer titreme bolupdyr. Öz gynanjymyzy, duýgudaşlygymyzy bildirýär. Türk halkyny nämetine diýip, ýygyny akylyny, ganlygyny ýygy arasyny şo bilenem sowuly. Şol tragediýa barada düýpli. Ýa-da şol tragediýa barada boýunça biz häzir gysgaly ýagdaýda ýa beýleki döwletler, töwerekdäki goňşy döwletler, Özbegistan, Gazagystan, Kyrgyzstan ýa biz häzir ýa samolyot bilen ugratdyk MÇS-imizi ýa kömek yemelimizi diýip kelamagy dilýarmadylar. Şol paçygaly ýagdaýdan soň 32 sagat geçenden soň bular bir samolýoty ýükläp içinde näme ýükläpdir bilem zat onyny Türkiýe dogurlygymyza kömek diýip ugrady. 34 sagatdan soň boljagy bolly bir gije 10-15 milyon adam öýsüz öwzarsyz şu kışın aňzagyny köçede oturup geçirdiler. Ýakara odunam ýok, olar gyzynary öýem ýok. Öý öwzarsyz galylar. Öýler bitin galylar, içine girmäge gorkup daşarda ýatdylar. Näçe milyon adam. Hani biziňkiler insaby. Bular türkem däl, bular türkmenem däl, bular musulmanam däl. O Mekkan warym aýaklaryny poklap gaýtdylar men şey diýip düşünýär. Yine de şu taýda bular edýän oýunyna seredin atal oglum. Oglum şo bir ýazgyny aýdýar, atasam şonu aýdýar. Türkiýe hökümetine beýleksini. On ýedýanynym
hamany Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew bu hemen Gurbanulyny şol halk maslahatyna başlyk saýlanyny milli lider bolupsyň diýip gutlaýan ýaýdy. Ey heýwan, sen ol ýygnagy 20-nji ýanwarda geçirdin. Düýün bolsa 6-njy fevral, ondan bäri 17 gün geçdi. Näme gerek beýle oýun? Ha? Ol Azerbaýjan halkynyň ýüregi ýanyp dur Türkiýede bolundady. Siz bolsa olaň yarasyna duz sepýäňiz. Hamana düýün seni Aliýew gutlan ýaly. Oň ýadyna gutluk düşýärmi? Ha? On gözünle oku bolsa sen maňlaýyndan çüýlejek. Şu edýän haramzadalyklaryňyz üçin. Yine de men dilime getirmeli bolýan watandaşlar bagyşlan ol paýyş sözler. Şu mahavatlandırıp otyr, düýünkisinde de ay ene biziň milli lidermiz. Men aýtdym ozal, şu saýlanan gününe. Bular ýaly haramzady milli lider bolma haqqy ýok. Hiç bir kanun nukdaý nazardan. Oň ady milli pider. Ýene bir geze gaýdýar. Bu bir paýyş sözler. O bir siyasi dille aýdylýan söz. Vladimir Ilyich Leninin 54 doğumunun bir yerine ýazylgy dur, öz garşydaşlaryna şu 200 adamlary ýa-ni politiski prostitutka diýip aýdýar da, atdak siyasi künteler ýa-da jelepler diýip. Bula küntem de jelebem de ol piderin pideri, ol paýyş sözler. Şu söz üçin suwda berýän bolsa men taýýar. Men oň ejetine bajasyna ýetemek, özüne diýer. Edip oturan jenaýatyna dogry dürüst baha berýär. Şoň üçin hey beýle de zat bormy? Ýurtdaşlar, watandaşlar. Bütün Türkiýe halkyny ezer çekip matam ýa tutup otyr. Bilim otaýda orunmasarlaryndan ýanky hasabat soran bolýar, ýygyny gutluk kabul eden bolýar. Ýygynyny o 20-nji ýanwarda edilen gutluk getirip 6-njy fevralda sokýar. Azerbaýjan halky matam tutup otyrka Aliýew seni gutlajakmy? Ha? Ýa-da oň mezlisiniň başlygy seni gutlajakmy? Haramzadalar, atalogul. Ikiňi de degişli şol. Ýa-da Türkmeni Azerbaýjan halky bilen gyrgyşdyrmakçy bolýaňyz. Putin berdim size şunu ýaly. Görkezmäni. Çekçek jedaňyz gata agyr bor. Men kanunyň çäginden çykmaý. Ýöne şu kanun boýunça da çekçek jedaňyz gata agyr bor. Şu menin atyp öldürseňiz hem az diýip özüňiz haýyş edersiň. Ýöne çekçek jedaňyz gata agyr bor. Onuň öňünden aýdýar. Sizin bu görkezýän zulümňiz Türkmeni yerden alyp ýere sokuşuňyz üçin sizem 7 geze bölüp 8 gerek diýrilmeli bolsun. Ol nagyt siz aýdylyp oturýardy. Hormatly ýurtdaşlar, ýene bir gezek sizi ýüz tutýan. Şu taýda millet bolup jebisleşmeli ýerimiz geldi. Birege ozal gol uzatmadygym bolsaň şuň kun edin şonu. Busup bukunup ýatmaň her biriňiz öýüňizde. Bir de geçer dädip. Ya hemme zady Allah tawsyryp oturma. Allah aýdypdyr. Diýilşine göre menden bereket sizden hereket dip. Edin şonu, hereket edin. Yeri geldi. Enne şol döwletde siz şun şeýlap ýaşap ýörsiňiz. Azda kana gazanç edýäňiz, ýygyňyza garalary eklep saklap otursyňyz şu döwletde ýaşap. Enne bu döwletiň başyna ene şolar ýaly ene betbagyçylyk geldi. Hiç kime meni görkezmesin. 48-nji ýylda boldy, bizde de şu ýaly betbagyçylyk. Ýöne o döwür SSR bolanyň derrew düzeltdiler. Emma şu kun Aşgabat ýykylsa bir döwlete gelmeýän golaýyna. Sebäp 3 tane haramzada onka niyaz bilem atalogul üçüsi Türkmen halkynyň adyny, abraýyny, ýurduny ýere sokdular. Şoň üçin indi biz halk bolup täzeden dikelmeli ýerimiz geldi. Görkeziň näme gujur gaýratyňyz bar bolsa kömek edin. Hana halk, hana ýumurlyp ýatan Türkiýe. Gayrat edin, hemmäňizden şol haýyş. Borunny wagtyňyz köp alyp oturmaýyn. Eger ýene habarlar gelip gowuşsa Türkiýeden men size ýetirer duran watandaşlar. Ýöne ýanky agdalan familiýalary ýazyp alyndy. Türkmenistanyny tanýanyňyz bar bolsa, ýygyna galan enatalaryny, howsarlaryny jaň edip aýdym. Bir elbetde agyr habar. Menem size begen waýdamak şunu ýöne ilçilikdir. Toý bilen ýas bile gelýär.
gayrat edin aydın. Ya bolmasa şol enatalarının telefonunu verin, men özüm berden jaň edip aýdyn. Eger size agyr düşýärmänse. Borunu sağ oturun, giyeceğiniz rahat bolsun, başınız aman bolsun, esasanım Türk'taki kardeşlerimiz, doğullarımız, vatandaşlarımız, yurttaşlarımız. Sağ oturun.